Mine alim kisi Yaponiyada 20 yıl bolgan eyin. Sol yerde tis dərgiyerine bardım deydi. Tisimde ko'rsatuv uchun. İşte dərgiyer mağan tisingde nemen tazalab жүрсің dedi. Men aytdim misvak men tazalab жүрмін dedim. Ko'rsatdim misvakты. Ko'rib ko'rmagan ekan burun, eshitmagan ekan. Mağan aytdı, bunu paydalanmay jür. Çünkü bilmeymiz bunu paydalı mı, ziyanlı mı bilmeymiz dedi. Birinci bir zeritte balayak bunu ne boğanın bolama bolmayma korik dedi. Aytdım yok men bir almayım men bana gerek men ismini tazalab jürem olsun men dedim. Aytdı kim sana bu kay derge sana aytdı olsun men tazala deb. Men aytdım deydi. Tanımayız o dergerde. Bir dergerimiz var, sol aytdı. Tanımayız deb koydum dedi. İşte biz ziyaret demeyi tazalamanız mümkün ziyan boladi. Ziyarette balayak deb aytdı dedi. Men aytdım jarayt ziyaret deytim bolsaňlar şundan berin deb aytdım deydi. Şundan kesetim boladi deydi. Bir santim so siýakda. Birak aytdım ziyaret deytim bolsaňlar magan jaňa netijesinin esebinen magan da aytyňlar kagazy netijenin laboratoriyadan şykkan ziyaretkanadan çykatyn esep netijesi magan da ko'rsatiňler deb aytdım deydi. Jarayt deb aytdy deydi. Şeýtip bir haftadan keyin gaýtadan bardım. Şeýtip ja dergiyer aytdy mana esep netijenin esep çykdy. İşte bana aytdy deydi. Mana tis pastasy men mana miswakdyn ekun aýyrmaçylygy bar eken. Tis pastasynyň plus minusy bar, munan da plus minusy bar. Tis pastasynyň jakşy ýeri içinde fluorid diýen bir ne bar. Orçasyny men garadım, ftor dep aytylady eken. Tisde tazalaytan bir zat bar. Fluorid diýen ftor. Tis pastasyndagy tygyz günne 2 marta ağzany keşi tazalasa tisin taza bolady. Plusy bolsa, minusy 40 ýyldan keyin bol tisin şirit dep aytdy diýdi. Muna miswakdyn plus minusyny aytatyn bolsak, minusy bol fluoridy jaňa ftoru tygyz emes az eken. Minusy günne 5 wagt keminde tazalaw gerek, 5 wagt. Kim 5 wagt tazalaydy günne? Minusy bolsa, birak plusy eger şunday 5 wagt tazalap jürseň, bol tisin 100 ýylga diýin şirmeydi dep aytdy diýdi. Sen men aytdym diýdi. Ya bizdiň därger jaňa osyny günne 5 marta tazala degen dep aytdym diýdi. Şeň jaňa därger aytdy diýdi. Kanday mykty därger bol, kaýdan bildi bunu dep taň galdy diýdi. Sen aytdym diýdi. Bol därger bizdiň Muhammed diýen paýgambarymyz dep aytdym diýdi. Şeýtip aňtaň galyp kaldy diýdi son ýerde. Şonday bir okaýga boldy diýdi maňa. Basma özüm iki basma bolgan okaýga diýdi.